Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 9-njy fevraly hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölegini başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watanşy edýärim. Makedoniya Birleşen Ştatlaryň Respublikan Partiýasynyň kanun çykarjylarynyň biri bu ýurt däl we ol Bolgariýanyň hem Kosowanyň arasynda bölünmeli diýip aýdanlaryna gahar gazap bildirdi. Kosowalılar we Makedoniýaly albanlar Kosowanyň bir bölegi bolmaly we Makedoniýanyň galan bölegi Bolgariýanyň ýa-da olaryň özlerine gatnaşygy bar diýip hatap eden islendik başga bir ýurdyň bölegi bolmaly diýip Birleşen Ştatlaryň wekiller öýüniň Ýewropa, Ýewraziýa we Döräpilje Howp hatarlary boýunça komissiýasynyň müdiri Dana Rohrabacher Albaniýanyň Vision Plus telekanalyna aýtdy. Ortaýyň bir tarapdary bolan 70 ýaşly Rohrabacher 1990-njy ýyllarda öňkü Ýugoslawiýanyň dargymagyndan soň Makedoniýanyň döremeginiň uly ýalňyşlyk bolanlygyny sebäbi onuň etniki toparlara bölünip bilelikde parahatçylykly ýaşamagy ukypsyzdygyny aýdar. Onuň aýdandary ortaýyň daşary işler ministri Sergey Lavrowyň Makedoniýany Albaniýa we beýleki bölegini Bolgariýa bermek baradaky ideýalaryň peýda bolanlygy barada 2015-nji ýylda sözlerine gabat geldi. Makedoniýanyň daşary işler ministrligi Rohrabacher'in beýanatynyň ägir tuly howatyrlanma döredönligini we milletçilikli çykyşlary tutaşdyranlygyny aýtdy. Halkara Gyzyl Haç Komiteti güýçli garyň ýagmagy zerarly üzgünlükde galan regionlara gysagly kömek etmäge ýardym beren 6 işgäriniň ýaragly adamlar tarapyndan atylyp öldürilmeginden soň Owganistandaky öz işini ýatyrdy. Jowzjan welaýatynyň häkimi Guramanyň uly kerweniniň Islam döwleti toparynyň söwüşçileri bolmakda guman edilýän adamlaryň hüjümine täzebar bolanlygyny aýtdy. Gyzyl Haç Komitetining ýol başçysy bu hadisany soňky 20 ýylyň dowamında bize garşy edilen iň elhenç hüjümdir diýip atlandyrdy. 8-nji fevralda bolan hüjümden soň ýitirim bolan ýene 2 sany insanperwer işgärini gözlemek boýunça işler dowam etdirilýär. Owganistan Gyzyl Haç Guramasynyň dünýä derejesinde iň uly gowrumly programmalarynyň amala aşyrýan 4 ýurdunyň biridir. Gararsy döwletler arkalaşygy Guramasynyň missiýasy Türkmenistanda 10-njy fevralda geçiriljek prezidentlik saýlawlary boýunça gödökçüligi barada aralyk hatawatyny çap etdi. Türkmenistanyň Altyn Asyr resmi websaytynda çap bolan maglumatda missiýanyň pikirine görä saýlaw kampaniýasy asuda atmosferada açyk beýatdeşlik ýagdaýynda korrekt görnüşde bu ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilýär diýip aýdylýar. Şeýlede maglumatda missiýanyň özüniň gutarnykly bahalaryny saýlawlara gözökçülüň netijeleri boýunça jemleýici dokumentde mälim eder diýilýär. Türkmenistanda prezidentlik saýlawlaryna gözökçülük etmek işine 2017-nji ýylyň 25-nji ýanwarynda başlan gydanyň missiýasynyň düzüminde jemi 73 synçy akkreditasiýa edilipdir. Uzak möhletliň esasy Türkmenistanda 10 synçy işleýär. Gydanyň gözökçüler missiýasy Türkmenistanda 2010-njy ýylda geçirilen prezidentlik saýlawlarynda türkmen häkimetleriniň açyklygy we adalatlylygy üçin etmek boýunça gören çärelerine oňaýyn baha berdi. Türkmenistany 2007-nji ýyldan beri dolandyrýan we döwlet baş tutany wezipesine 3-nji ödek talaş edýän prezident Berdimuhammedowyň 2010-njy ýylda 97%-den gowrak ses toplanlygy eglan edilipdi. Türkmen resmiýetleri 2007-nji ýylyň prezidentlik saýlawlaryna gydanyň missiýasyna çağırmandy. Sowet Soýuzynyň dargymagyndan soň 1991-nji ýylda garaşsyzlygyny eglan eden Türkmenistanda geçirilen saýlawlaryň hiç biri günbatar döwletleri Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we adam hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan açyk hem adalatly diýilen baha eýe bolmandy. Birleşen Ştatlaryň şu aýda Siriýada amala aşyran howa darwalarynyň netijesinde Al-Qaida bilen bagly söwüşçileriň 11 sanyty şolsanda ýokary derejeli söwüşçi ýol başçylary öldürildi diýip Pentagon 8-nji fevralda aýtdy. 4-nji fevralda Idlib şäheriniň golaýynda howa darwasynyň netijesinde öldürilen Abu Hani al-Masri'niň Bin Laden we Al-Qaidanyň häzirki lideri Ayman al-Zawahiri bilen gatnaşygynyň bolanlygy onuň 80-nji 90-njy ýyllarda Al-Qaidanyň Owganistandaky türgünleşik lagerleriniň döremegine gözökçülük edenligi aýdylýar. Birleşen Ştatlaryň Senaty gapma garşylykly ýagdaýda Respublikan senator Jeff Sessions baş prokuror wezipesine tasdiklady. Demokratik Partiýasynyň wekilleri Jeff Sessionsyň raýat azatlyklary we immigrasiýa babatyndaky tejribelerine garşylyk bildiripdi. 70 ýaşly Sessions 50 ses berilmeginiň we 47 sesin garşy çykmagynyň netijesinde taýlandy. Sessions immigrasiýa garşy bir pozisiýany eýleýär we administrasiýanyň immigrasiýon siýasatyny düzmekde prezident Donald Trump bilen işleşdi. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň jemi içerki önüminiň ösüşi resmi maglumatlary görä 2015-nji ýylda 6,5% bolanlygyndan geçen ýyl 2016-njy ýylda 6,12% aşağı düşdi. Reuters habar gurulugy bu peselşi 2015-nji ýylda energiýa bahalarynyň ardanlamagy we ortaýatyň türkmen gazyny satyn almagyny besetmegi bilen baglanşdyrýar. Türkmenistanyň ykdysadyety esasan gaz eksportyna dayanýar we soňky bir ýylda hökümet maslahatlaryna daşary ýurtlardan import edilýän harytlaryň öwedini tutjak önümleri öndürmek, olar eksport etmek barada köp gurrun edilýär. Şonuň bilen bir wagtda Türkmenistanyň gaz wagtlaryny giňeltmek tagallalary. Olar ortaýat soňra Eýran bilen söwdanyň çäklenmegi netijesinde o diýen şogul bolmady. Adat Ýewropa we Adatlyk radiosynyň mejlis gepleşigine gatnaşan ekspertleriň pikirlerine görä Türkmenistanyň nowatdaky prezident saýlawy Berdimuhammedowyň hökümetiniň ykdysady reformalary geçirip bilmezligi zerarly ykdysat çökünlüğüň barha güýçlenýän wagtyna gawat geldi. Şu aralykda ýurt içinden häkimetleriň bazar narhlaryny bir kontrollukda saklamaga çalışýanlyklary barada hem habarlar gelip gowşýar. Angliýanyň Glasgow Universitetiniň merkezi ýurtlar boýunça eksperti professor Luke Anchestey'niň pikirine görä, türkmen saýlawlary bilen bagly esas üns bermeli zat şu ýyl ykdysady krizis mahalyny tutuşlugyna galp saýlaw geçirýän rejimiň reallygy inkar etmekde yeten derejesi bolup durýar. The level of denial that this regime has reached, in which having a totally fictitious election at a time of such economic crisis is what really should get our attention, I think. Şeýle professor Türkmen ykdysadyetindäki iň ulu şowsullygy Orsiýet ýa Eýran bilen arady dören oňuşmazlyklar ýa-da Owgan serkedindäki howpsuzlyk ýagdaýy bilen baglanmaýar. For me, the biggest failure that we've seen in the last 10 years is the realization that the economy needed change. Mening pikirimçe, bizim soňky 10 ýylda gören iň ulu şowsullygymyz ykdysadyetiň özgörtülmek zerurlygyna düşünilmegi bilen bagly. Emma bu urda hiç zat edilmedi professor Anchestey aýdýar. And nothing has been done. Adat Ýewropa we Adatlyk radiosynyň merkezi ýurtlar boýunça eksperti Bruce Panner 12 fevralda belirlenen prezident saýlawlaryny 3-nji möhletine dalaş edýän Berdimuhammedowyň 2012-nji ýyldaky 2-nji saýlawyndan Türkmenistanyň jemi içerki önüminiň ösüşiniň 14% töwereg bolanlygyny ýatlaýar. GDP growth was about 14% on the eve of the election in 2012. Şeýle Panner mejlis söhbetdeşliginde Türkmenistanyň ortaýaty Eýrana satýan gazynyň kesilmegi bilen Hytaýdan alýan girdejesini hem sonra gasyna salýar. Ýagny ol Pekine satylýan gazyň esasan odalardan kardy pullar üzmäge gidýänligini öňe sürýär. Ekspertiň pikirine görä ýurtda soňky döwürde dören azyk ketmezçiligi, ilata berilýän mutya ýeňillikli harytlaryň we hyzmatlaryň ýatyrylmagy barada edilýän görüňler ýurdun esasy girdeç çeşmesiniň bu golaýda öňkü derejesine göterilmejeginiň alamaty bolup görünýär. Professor Anchestey prezident saýlawlarynyň öňýände Türkmenistan barada çap etdiren makalasynda hiç bir kandidatyň ykdysady reformalary çağırmanlygyna üns çekýär. Türkmenistanyň awtoritar rejimini nazar alanynda bu barada ýagny ykdysady reformalaryň zerurlygy hakyny ýurtda saýlawdan soň hem gurrun edilmese gerek diýip ekspert aýdýar. Anchestey'niň pikirine görä Gurban uly Berdimuhammedowyň ýene bir 7 ýyl prezident bolmagy bilen Türkmenistanyny hiç zat üýtgenmez we nowatdaky prezident saýlawy Türkmenistanyň betbagçylykly ykdysady ýykynçylygynyň ýolunda ýene bir ýitirilen mümkinçilik bolar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimizi Adatlyk radiosynyň web saýtyna gelýän tesbirler bilen baglanyşykly dowam etdirýäris.
10 fevralda bellenen Türkmenistanyň prezidentlik saýlawlaryna az wagt galanyna Azatlyk radiosynyň web saýtyna bu mühim siýasat şäheri bilen iltişikli çap edilen makalalardyr, videolary, ýazylan teswirleriň sanynyň hem artýanlygyny synlasa bolýar. Okujylaryň arasynda 29 kandidatyň gatnaşýan bu prezidentlik saýlawlaryna diňe ýeke, ýagny 3-nji gezek prezidentlige dalaş edýän Berdimuhammedowyň şahsiýeti dogurusynda has köp gürrüň edilýänligi gözelýär. Özüni sahy dip tanışdyran okujylarymyzyň biri umum saýlaw kampaniýasy barada pikirini şeýle galdyrypdyr. Prezidentlige dalaşgär adamlar efire çykyp prezidenti tankid etmäge derek onu öwüp arşa çykaryp dura. Özlerim saýlawa gatnaşýarlar, ýygynyň prezidenti öýärler. Sahy soňu bilen dalaşgärleriň ýurtdaky bar bolan meseleler dogurusynda hiç zat aýtmaýandyklaryny, özleriniň alternativ çözgütlerini de hödürlemeýändiklerini belläp geçýär. Şol bir wagtda ýazylýan teswirleriň arasynda häzirki ýurt başlygynyň 3-nji möhülete ýene saýlanjakdygynyň iki uçsuzdygyny aýdýan teswirleriň agdyklyk edýänligini hem görse bolýar. Prezident saýlanyny eýýäm. Bu bir sahyna ses berseň de şol Gurban uly bermeseň de ütgejek zat ýok diýip Ruslan atly okujymyz öz pikirini jemläpdir. Gulnawat atly okujymyz bolsa, azatlyk we adalet Türkmenistanyna hiç wagt bolmady, bolmadym. Gurban ulynyň diýen zatlary we edýän zatlary bir-birine gawat gelenok. Aldamagy ýokdy Gurban uly. Diňe halky däl, daşar ýurtlardakylary da aldajak bolýar. Saýlaw spektakl bilen bar aladasy diňe para pul halky kösäp otyr. Biderek gadagançylyklar girdip diýip öz pikirini orta atypdyr. Şol bir wagtda nowatdaky prezidentiň diňe Berdimuhammedow boljokdygyny aýdyp, muňa delil getirýän garaýşlarym bar. Esasy zat ýurdu asudy, parahat ýagdaýda saklaýar. Uruş ýok, dawa jenjel ýok, ömürlük başlyk bolmagy da münasip lider diýip mesken atly okujymyz öz pikirini galdyrypdyr. Adam diýen okujy bolsa, Gurban ulynyň özü üçin müdümlük gahrman bolup biljekdigini aýdyp, eger şu saýlawda Gurban uly saýlanmasa, Gurban uly meniň ölýänçem ýerini hiç kim bilen çalyşmajak gahrmanym bolar. Eger öz kandidaturasyny goýmadyk bolsa, eýýän bolardy. Bizde ýolbaşy 5 ýyl işläp, gaty gitse 10 ýyl işläp, ýerini başgasyna goýup gitse köp zat üýtgär. Şu edermenligi görkezip bilýän her bir ýolbaşy meniň üçin gahrman. Sebäbi olar ýurtda ýaşaýan raýatlaryň ykbalyny bir oturguç üçin beýotilmekden ýüz öwürýärler diýen manily teswirini galdyrypdyr. Yeri gelende bellesek, bu teswirleriň we garaýşlaryň hiç biri Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatman. Olar okujylaryň öz şahsy nukdoy nazarlarydyr. Gal berse de Azatlyk radiosy Türkmenistanyň prezidentlik saýlawlaryna haýsy dalaşgäri ses bermekçi diýen soraw bilen ýörüýte pikir soruluşy hem açdy. Azatlyk radiosynyň web saýtynaky ylmy bolmadyk bu pikir soruluşyga häzir çenli 220-den hem aşa adam ses berip, onun netijesinde ün köp, ýagny sesleriň 57%-ni Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň kandidaty Bekmurat Atalyýew beripdirler. İkinci orny sesleriň 16% bilen Türkmen Himiýa Döwlet Konsernyň Garabogoz sulfat önümçilik birleşiginiň baş direktori Süleyman Nepes Nur Nepes bilen häzirki prezident Gurban uly Berdimuhammedow paýlaşýarlar. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamynaky açylan pikir soruluşy bolsa, häzir çenli 336 adam gatnaşyp, olaryň aglaby bölegi 61,9% seslerini Berdimuhammedow beripdirler. Ýöne bir gezek ýatladyk geçsek, bular ylmy bolmadyk pikir soruluşlarynyň netijesidir. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris.
Türkmenistan dünýäniň iň zäherli howaly ýurtlarynyň hatarına girdildi. Britaniýanyň The Eco Experts energetik kompaniýasy dünýäniň 130 ýurduny howanyň kapalygy, energiýa serişdeleriniň peýdalanmagy ýaly ýagdaýlary gözüňde tutup, howanyň zäherlilik derejesi boýunça ýörütü sanyny çap etdi. Hasabatda Türkmenistan dünýäniň iň zäherli howaly ýurtlarynyň arasynda agdalyp, ol 7-nji ornuna ýerleşdirilipdir. Şeýle de hasabatdaky maglumatlardan çen tutulsa, Türkmenistanyň howanyň zäherliligi sebäpli her ýylda her 100 000 108 adam ölýär. Hasabatyň awtorlary ýagdaýlar şu wagtky durkunny, ýagny kömür turşu gazynyň häzirki meşwerini howa ýaradylmagy dowam etdirilse, onu ýyza gaýtyp bolmajak helakçylikli ýagdaýyň dörep biljekdigini nygtaýar. Şu sebäpli bu ýagdaýlaryň dünýä, hususan iň zäherli howa şertli ýurtlaryň liderlerine bir duýduruş bolmalyk hem belden geçilýär. Hasabatda daşky gurşaw we adamlaryň saglygy bilen bagly has köp tagalla etmeli ýurtlar aýratyn nygtalyp geçilýär diýilip bu ilmi işte agdalýar. Dünýäniň iň zäherli ýurtlarynyň oňlugyny Türkmenistanyň başga da Saud Arabistany, Kuveyt, Bahreyn, Katar, Birleşen Arap Emirlikleri, Oman, Liviya, Gazakistan, Trinidad we Tobago'dagy girýär. Iň arasy howaly döwletleriň başyny bolsa Kenya, Tanzania ve Etiopiya çekýär. Umuman iň az zäherli ýurtlar Afrikada, Saharanyň gündögör regionuna ýerleşýär. The Eco Experts kompaniýasy sanyny taýýarlanyny Halkara Energiýa Agentliginiň we bütün dünýä saglyk guramasynyň maglumatlarynyň peýdalanyny ýatladyk geçsek, geçen ýyl bütün dünýä saglyk guramasynyň çap eden interaktiv kartasyna da Türkmenistan howanyň kapalanan adam saglygy üçin howply ýurtlaryň hataryny görkezilipdi. Sözümüzü jemlesek, halkara gurumalarynyň hasabatlaryna garamazdan Türkmen häkimetleri we resmi mediýasy ýurtda howanyň kapalanmagy bilen bagly nähilidir bir meseleniň bardygy dogrusyny kelamagy söz aýtmaýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleyer Azatlyk Radioty habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şu günler Aşgabatyň merkezinde ýerleşýän etraplarda gijeki sagatlarda köçe ýol hereketine gözekçilik edýän polisiýanyň ulaglarynyň we sesi gatyldyjy gurallaryň batly sesleriniň eşidilýänligini ýerli ýaşaýjylar gurrun berýärler. Bu ýagdaýyň her gije gaýtalanyp durýanlygy aýdylýar. Azatlyk Radioty bu ýagdaýyň jekmejekleri we sebäpleri bilen gyzyklanyp, Aşgabatyň merkezinde ýerleşýän Parahat 2 etrapçasynyň ýaşaýjy ýazyjy Amanmurat Bugay filan söhbetde şoldy. We gurrun bermegi sorady. Ýerde Dünýäň zaýynda Lenin prospektinden ýa-ni Türkmenmaşa ýolundan Gunnogurda ýerleşýän mikroýolun ählisiniň her ýerde ýaşaýjylarynyň her gün akşam başdan geçirýän ýagdaýy bir şu akşam saat 9'larda ödüm bir wada şäheriň ençeme mikroýoluny ýörüýte ses gatyldyjy oturdulan polisiýa maşinalary ýa-ni ýol gözegçilik gullugynyň maşinalary gelip ala gopkun edip maşinalaryň zaýlaryň öňünden aýryň ýa bolmasa plan ýerden plan köçäň ornundan aýryň diýip her gün gaýtalanýar ödüm iň azyndan 2 saat 4 saatda çelli dowam edýän ýagdaýyň ses gatyldyjy gurallar arkaly aýdylýan zatlar näme talap edilýär? Edilýän talap maşinalary zaýlaryň öňünden aýryň diýerler. Zaýlaryň öňünden geçýän kiçik köçeler bar, ýaşaýyş şaýlaryň, mikroýollaryň içinden geçýän köçeler, olaryň hiç bir at taklan köçeler hem däli ýöne geçelgeler, proýektler. Şol ýerde duran maşinlaryň sany köpmi? Köp maşin goýýarlarmy? Mümkin kadar maşinini şol howlayan yerlerden goýmazlyga çalışýarlar. Biz zaýlaryň öňüne 2 maşin goýýarmyz.
o yerlerde soňky 15-20 günne goýulan maşinler san bütünle ýazyldy. Öň köplükdi. Mundan bir ay bol, 2 ay bol. Sizin ýaşaýan etrafyňyzda umuman raýatlar maşin goýulmaly däl ýerleri bilýärlermi? Hemem şu ýerde ýörite belgiler barmy? Meselanyň köşeşleri maşin goýmagyň gadaganyny görkezýän köşe ýol belgisi goýulmady hiç ýerde. Ol ýöne gelýärler, şonu aly opkun edýärler. Egerde şol köşe ýol belgisi goýulanmaly, şu ýerde maşin goýmak gadagan diýilen bolsa, onun şu ýagdaýlar umuman ýüze çykjaklar, olar gelmem aly opkun edip durmalylar. Düzgün bolan adamyň maşinynyň döwlet belgisini alyp gidip soňundan jerimesini töledämeli. Meselen şol juda çatak ýer kösünçli ýer şeýle belgi hiç ýerde diýen ýal goýulmady. Köçe ýol hereketiniň işgärleri, tehqat aldyjy guralar arkaly edýän duýduruşlary, edýän talaplary şolardan başga nähili çäre görülýär? Ulaglaryny goýmaly däl ýerde goýan sürüjüler wagtymyz. Şennan ýarym ýürüýte awtolog ýüklenýän awtologlary getirip şonu ýükläp şu dron ýerinden başga ýere jaýlan arkasyna geçirilýär. Ýöne bir juda soň kuwatda seýrek bolýan ýagdaý tä şu maşynyň eýesi çykýança ara opkun edýärler. Maşynyň aýr döwlet belgiňizi alyp gidersat diýerler. Beýdip bir wagda aýdaly mir-2 drop, mir-2 drop 2 mikroýollarynyň da içinde bir wagda onun köprek maşin her daim öňünde durup ara opkun edýär bolýan. Bizende men demir ýollaryň aýrydaky ýaşaýjylary da eşdilýän diýen. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündülüğü gepleşigimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylowanyň Türkmen Telekomyň hudurlayan telewiziýa hyzmatlarynda ýüze çykýan bökdünçlikler baradaky maglumatlaryny dinlemäge çagyrýarys. Aşgabat şäherinde kabel telewiziýasynyň peýdalanýan ýaşaýjylaryň öňünde türlü kynçylyklar döredilýär. Şäheriň kiçi etrapçylarynda ýerleşýän ýaşaýyş jaýlardan çanak antenalarynyň goparylyp aýrylyp, ilaty kabel telewiziýasyna geçmeklige mejbur edilendigine indi 4-5 ýyla bolan wagt geçdi. Şunça wagtyň içinde Türkmenistanyň Aragatnaşyk Ministrliginiň Türkmen Telekom döwlet elektrik aragatnaşyk kompaniýasynyň işi kämmilleşäjek ýaly bolsa da, ilaty edilen hyzmatlardan ýaşaýjylar juda nägile bolýarlar. Paragat 7 kiçi etrapçylarynyň ýaşaýjy meýlesini aýtmana görä, telewiziýa tomaşa edip oturan wagtyň signal ýetmegi ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Käte bolsa signal etip hünärmenlere ýüz tutýançaň, onu öz başda düzedip hem bolmaýar. Beýle uzak signal ýetmegi eýem umum antennalaryň kabel bilen birleşýän ýerinde ýa liniýada ýüze çykýar we onu diňe kabelini telewiziýanyň kontorasyna jaň edip çakylyk bereninden soňra hünärmenler gelip düzedip berýärler. Ýöne şeýle çakylga wagty bilen gelinmeýändigini ýaşaýjylar belleýärler. Telewiziýonda näsalyk ýüze çykyp teleýaýlymlary köpçülikleýin kabul edişini nokadyna jaň eden wagtynda çakylygy belligi alandyklaryny aýdýarlar. Emma gelip onu düzedýän çäler bir gün işden galmaly bolýarsyň. Öýüňde işlemän oturan adam bolaýmasa, isleseň işden ruhsat alyp öýüňde hünärmenlere garaşyp oturýarsyň. Wagty bilen gelmeseler gyssanyp jaň etseň, çakylyk kän boldy, bugün ýetişmedik. Ertir ýerden barar diýerler. Ertesi ýene-de garaşyp oturansyň, ýerden gelmäge wada beren bolsalar da geçdik bir wagt gelerler. Jaň edip gyssap durmasaň, ol önem geljekleri gumana. Şeýlelik bilen telewiziýonda näsalyk bolsa, adından bir gün, käte 3 ýyl işiňden galmaly bolýarsyň diýip, şeýle ýagdaýlary başdan geçiren ýaşaýjylar aýdýarlar. Meýlesiň aýtmana görä, onuň telewiziýorynyň signal etipdir. Ol Türkmen Telekomyň döwlet elektrik aragatnaşyk kompaniýasynyň edara jaýyna jaň edip çakylyk beripdir. Telefonda oturan işgär onuň ilk bilen aýlyk töleginiň tölenendigini ýa tölenmändigini sorapdyr. Soňra çakylygyň kabul edilendigini aýdypdyr. Hünärmenler haçan gelerler diýen soragy bolsa, çakylyk kän haçan ýetişseler bararlar. Häzir garly howa bilen telewiziýalarda näsalyk kän ýüze çykýar. Siziň telewiziýanyňyzda howanyň täsiri ýeten bolmagy ähtimal diýip jogap beripdirler. Çanak antennalaryny ulanýan wagtymyz oňa howanyň täsirinden wagty ýadyma düşenok. Liniýada dörýän näsalyklary hem howanyň üstüne ataýarlar öýdýän diýip meýli saýdýar. Çanak antennalary aýrylan ýaşaýyş jaýlarynyň ýaşaýjylaryny öz islegleri boýunça taýlamaga mümkinçilik bermän. IPTV görnüşli hyzmatlaryna geçilmegine ilatyň mejbur edilýän de barada hem maglumatlar bar. Telewiziýanyň bu görnüşiniň
Aylyk hyzmatynyň tölegi kabelni telewizionyanyň töleginden 5 manat ýokary. Kabelni telewiziony üçin aýda 5 manat tölemeli bolsa, IPTV görnüşli hyzmatlar üçin aylyk tölegi 10 manat. Şeýle-de kabelni telewizionyany ulanmak üçin çanak antennalaryny ulanýan wagtyndaky tüýneriň ýeterlikdigini, IPTV görnüşli hyzmatlar üçin bahasy 400 manata golay bolan IPTV tipli tüýner satyn almaly bolýandygyny, bu bolsa ýaşaýjylaryň maşgala büdjetine hem agram talýandygyny, bu iki görnüşli hyzmatlaryň hiç birisiniň hem çanak antennalaryň ornuny tutmakdan pes gelýändigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynda halkara Gyzyl Haç guramasynyň 6 işgäri öldürildi. 2 işgärini jeňçiler ýesir aldy. Halkara Gyzyl Haç guramasynyň işgärleriniň terör edilmegini halkara günah geçiş guramasy beýleki idaralar we Awgan hökümeti ýeti ýazgardy. Şu ýagdaý baradaky reportaj bilen men Şaýmerdan Gulumrady sizi Kabuldan tanıştyrýaryn. Halkara Gyzyl Haç guramasy Awganystanda öz hyzmatlaryny togtatýandygyny elan etdi. Halkara Gyzyl Haç guramasynyň ähli taraplara deň garaýandygyny bildirdi. Şoňa garamazdan käbir ýaragly toparlaryň bu guramanyň işgärlerine hüjum edýändigini ma'lum etdi. Halkara Gyzyl Haç guramasynyň Kabuldaky wekili Ahmet Emin Aýazyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, guramanyň işi Awganystanda näbelli möhlet geçeli togtatylýar. صلیب سرخ در افغانستان فعالیت‌های خود متوقف ساخته است. مورد حادثه دیروز غم‌انگیز Dün Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynda aýlganç waka ýüz berdi. Guramanyň 6 işgäri zalimlerçe öldürildi. Ol kabul ederlikli däldir. Çünki halkara Gyzyl Haç guramasy betarapdyr. Guramanyň maksady mätäşlere kömek etmek bolup durýar. Söwüş meýdanynda da guramanyň işgärleriniň howpsuzlygy üpjün edilýär. Jowzjan vilayatynyň Goştepe etrafynda bolan hüjum bizi aljaratdy. Bu barada derňew geçirilmelidir. Asly mesele ýüze çykarylmalydyr. Jinayatçylaryň jezalandyrylmagyna garaşýar diýip Emin aýtdy. Munun 2 hepde töweregi öňem Demirgazyk Awganystanyň Gündüz vilayatynda halkara Gyzyl Haç guramasynyň 2 işgärini jeňçiler zamon alypdy. Olar ýöne soň erkinlige goý berildi. Jowzjan vilayatynyň hakimi Lutfulla Eziziň Azatlyk Radiosyna aýdyşyça halkara Gyzyl Haç guramasynyň işgärlerini Islam döwleti atly toparyň jeňçileri öldüripdir. داعشی‌ها قاره حکمت 6 نفرشان درباران میکنند و 2 نفر با خود میبرند. Toparyň yerli komandiri Qary Hikmetiň ýaraglary halkara Gyzyl Haç guramasynyň işgärleriniň ulaglaryny ele geçiripdir. 6 adamy şol ýerde oka tutupdyr. 2sini ýesir alypdyr. Helak bolan işgärleriň jesetleri ýyl ýaşullarynyň tagallasy bilen daşçylardan alındy. Şuburgan şäherine getirildi. 2 ýesir we Gyzyl Haç guramasyna degişli ulaglar daşçylaryň kontroluna galdy. Wakanyň ýüz beren ýeri Çakmaçkur atly sebitde Islam döwleti atly toparyň harby merkezi bar. Olar şol ýerden tutuş welaýata we hemsalýar diýip hakim aýdýar. Halkara Gyzyl Haç guramasy Awganystanda 30 ýyl bäri bu ýurdun halkyna hyzmat edip gelýär. Saglyk orunlaryň bu gurama halka kömek edýär. Awganystanyň Saglyk goraş ministrligi halkara Gyzyl Haç guramasynyň Awganystanda öz işini dowam etdirmegini sorady. Gyzyl Haç guramasynyň hyzmatynyň ähmiýetiniň Awganystan üçin has uludygyny Saglyk goraş ministrliginiň wekili Kenişka Türkistany belledi. با توجه به وضعیت فعلی افغانستان اینا دوباره فعالیت‌های خود افسر بگیرن. Jowzjan vilayatynda halkara Gyzyl Haç guramasynyň işgärlerine bolan hüjumyň jogapkärçiligini Taliban kabul etmedi. Terör hüjumyny daşçylaryň amala aşyrandygyny Jowzjan polisiýasynyň başlygy Rahmetullah Türkistany aýdýar. Kabulda 7 fevralda Awganystanyň ýokary suwdynyň işgärleriniň üstüne bolan janyny geçen teröristik hüjumyň jogapkärçiligini hem Islam döwleti atly topar öz üstüne aldy.
canından geçen teröristlik hücumy bir Tajikistanlynyň amala aşyranlygy Daesh tarapyndan ýaradylan beýannamada habar berilýär. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.